Lewapda barlawçylar mekteplerde ýyladyşy barlaýar. Gaz üçinçiligi barada şikayet etmek gadagан edildi. Marada jaýlar sowuk. Geçen hepdeniň dowamyny Aşgabat şäheriniň hemde Lewap welaýatynyň bilim bölümleriniň barlawçylary Darganata we Gazojok etraplarynaky mekteplere aýlanyp olaryň ýyladyş sistemalaryny we gaz üçinçiliginiň ýagdaýyny barlap başlady. Barlawçylaryň hataryna Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri hem goşulýar. Mar şäheriniň ýaşaýjylary sowuk howada köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň kadyly ýyladylmadygyndan şikayet edýärler. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary habar berýär. Gazojogyň we Darganatanyň mekteplerine barlawçylaryň geçiren duşuşuklaryny owalardaky gaz üçinçiliginiň ýagdaýyny gowlandyrmak wada berildi. Muny Azatlygyň Lewaply habarçysy 25-nji noýabrda habar berdi. Onun sözlerine göre resmiler owalara çekilen umumy gaz geçirjileriň täzelenjekdigini aýdýarlar. Beýleki tarapdan merkezden baran barlawçylar ýerlerdäki mektepleri ýylatmak üçin zerur bolsa gaz balon ulanmak meselesine seredilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda ýurt garaşsyzlygynyň alınmagynyň ýygyany ýylatyň gaz üçinçiligine gaz balonlary ulanmak tejribesi etraplara we owalara köpçülikleýin gaz geçirjileriň çekilmegi bilen aradan aýrylypdy. Ýöne regionlarda gaz çekilmedik çet ýerleriň ýaşaýjylary ýygy-ýygydan gaz üçinçiligi bilen bagly problemlary baştan geçirip geldi. Bilim bölümleriniň barlawçylary kadasyz ýyladysha garamazdan sowuk bolsa-da synıplarda okuwçylaryň mektep formasyna oturmagyny talap edýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri gazyň pessigi ýa-da onuň ýokdugy barada şikayet etmeligi tapşyryp meseleni çözmegi wada berdiler diýip Azatlygyň ýagdaýdan habarly habarçysy atlandyrylmazlyk şertlerine maglumat berdi. Köp sanly ýerli ýaşaýjy ýyladyşyň yaramazlygyndan şikayet edýär. Olaryň hataryny Marynyň administrativ merkeziniň ýaşaýjylary hem bar. Azatlyk radiosynyň marly habarçysy köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesinde ýerli ýaşaýjylaryň sowukdan kösenýändigini habar berýär. Raýatlar oňoýsuz ýagdaýa öz başlyk çykalga tapmaga finansiýar. Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa gullugynyň maglumatlaryna görä şu günler howa gecelerine Mar welaýatyna -8 gradusa çenli, Lewap welaýatyna -10 gradusa çenli sowaýar.